Sen bara aýal maşgalany sylamasaň sungat sylamalyň agam. Eý, beý diýene sen näme üçin meni takypdan aýyrdyň? Men hiç jana men onýalak ganjyk heleýlerden däl agam men özüm erkek hasap edýän men aýyramok hiç zatdan ýöne näme üçin sen şuma maňa şonýa söz diýdiň ýa sungat Özüňi sylamokmy? erkek hasap edýäňmi erkek ýalak? Hawa erkek ýa hasap edýän özümi. Aç kamerany. Açasym gelenok. Hey. Mod işleýän Bägül gürleme bir minut. Hey dur bir minut. Hey özüň glawny ekran et meni beýana şit et. Edibilemok agam. Hey lal bol Bägül. Men lal bol diýer nädir? Keýpiň gören ýeriňde göräýde oturan ýeriňde bom. E, lal boldur ýene, Bägül saňa dilim diliň bar-a, ynanaý, margal sokony ýuwup gaýdar, lal bol. Agzyňy sakla, Oraz aýy içip, beýdip keýpiňi görüp oturma, göreni agzyň pürküp. Içen keýpiňi görüp. Ýüzüň gözüň aýdyp dur aýnada görýäň bir gidip. Aýnada özüňe seret. Seret. Ýa, men şuna Biz seni bar. Dur bir Biz bir seni bar. Men şuna aýnada. Ýok, sen sylap aldyk. Uly ekaran et diýdiň, etdiň, sylap aldyk. Iki aýal maşgalaň ýanyna gelip, agzyňy nädip açyp otyrsyň? Sylagyňy bil-de. Seň adyň näme Bägül? Bägülmi adyň? Sen aşakda ýazylýanlara seredip otur. Meň bägülligimi oka bilmän otur. Agzyna seniň adyň näme? Oraz aý gork-ow, gork. Adymy oka bileňog-a. Gözüň goşa görüp ugrapdyr-a uje. Eý, karoçe men diňe ejeň amy diýen saňa. Dur, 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 eý. Diýen menem saňa. Hudaýa tabşyrýan. Ejeň amy diýen. Ha, ana. Ötür. Şo. Aýyrsana şuny. Diýmek, bular bir küntüleň biri bolmaýar-da. Sögmän başarýan adam küntüleň biri bolýar diýýär-de. Ine şaýat size. Ejeň amy diýip sögüp ugrady. Kozýol çyksana şaýdan. Bägüljan bir Kozýol Ýetişsene. Bägüljan. Bägül bir minut dur. Ol aşakda görýäň ýazýan zatlaryny. Ýok. Ýandyrdyň meni Bägül. Köýdürdiň meni Bägül boldy. Biz ýaşuly diýip sylap aldyk seni. Biz sungat işgäri bolup. Sungat iş wah seni ullakan adam o gelişmedi o bile edişilaý. Alma şoň üçin alma diýýär.